Salam el hormatly adamlar. Garaşdyk baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşmege başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Russiýa Federatsiýasynyň hökümetiniň başlygynyň ornwasary, ykdysady hyzmatçylyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus toporunyň Russiýa tarapyndan başlygy Aleksey Averchuk kabul etdi. Myhman bu toporuň bilelikdäki başlyklarynyň geňişlen duşugyna gatnaşmak üçin Rus wekiliýetiniň uly toporuny baş tutanlyk edip Aşgabatda geldi. Duşuga Russiýa Federatsiýasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary dowlat terliçisi Aleksandr Blachinim gatnaşdy. Mihman duşmağı wagt tapanlygy hemde bildirilen mihman söýürligi üçin hoşallyk bildirip, döwlet başdanmyzy Russiýa Federatsiýasynyň hökümetiniň başlygy Mikhail Mishustiniň adyndan mähirli salam aýtdy. Dostlukly hyzmatdaş ýurdun hökümet başdany, milli liderimize hemde hormatly prezidentimiziň üstü bilen tutuş türkmen halkyna parakatçylyk we rowaşlyk baradaky arzularyny ýollady. Aleksey Averchuk pursatyn peýdalanyp, döwlet başdanymyzy ýakynda belenip geçilen şöhratly şanly sene Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlap, hormatly prezidentimiziň parasatly we öňden görjülükli ýol başçylygynda garaşsyz döwlet ötüşiniň ýolunda ýurdumyzyň ajaýyp üstünlikleri gazananyny belledi. Hormatly prezidentimiz Russiýa Federatsiýasynyň ýokary ýol başçylaryna iň oňa dardularyny aýdyp, iki goňşy halklaryň düýpli bähwitlerini kyvap gelýän strategiýa hyzmatdaşlygyň berk binýadyna ýola goýulýan döwletary gatnaşyklarynyň gazanylan derejesini kanagatlanma bilen belledi. Döwlet başdanymyz hemde Russiýa Federatsiýasynyň vice-premieri Işegur netijeli ýagdaýda geçen duşugyň dowamyny hyzmatdaşlygyň şuňky ýagdaýyny we geljegini ara alyp maslahatlaşyp, söwda ykdysady hemde ýangyç energetika toplumy, owa hojalygy, himiýa hemde gaýtadan işleýän fenagat, ulug ara gatnaşyk we birnäçe beýleki iler tutulýan mühim ogurlarda gatnaşyklary hasam depkinli ösürmek üçin ulug huwatyň hemde mümkinçilikleriniň bardygyny ynykdylar. Şoň bilen baglykda odal gazanylan iki taraplaryň alalaşyklary durmuşa geçirmegi, özara bähwetli ykdysady gatnaşyklary giňeltmegi hemde diversifikasiýa ýol bilen ösürmegiň netijeli guraly hökmüni, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus toporunyň eýilýän orny aýratyn bellendi. Bilelikdäki toporu Rus tarapyndan başdanlyk edýän Aleksey Averchuk toporuň işine ýokary baha berenligi üçin milli liderimize hoşallyk bildirip, hökümetara toporuň öňünde giňerimli wezipelen goýulandygyny belledi. Şoňa görä biz öz tarapymyzdan gatnaşyklaryň hasam berkidilmegi hemde iki ýurdun özara hyzmatdaşlygyň gerimini hemişe giňeltmek üçin şol wezipeleň durmuşa geçirilmeginiň üstünde ihlasy işler diýip mihman aýtdy. Şeýlede medeni insanperwer ulgamda şol sany ilim we bilim ugrary boýunça döwletara gatnaşyklarynyň işleňleşdirilmegine iki taraplaryň gyzyklanma bildirildi. İki ýurtda da höwetlendirilmegine hemde ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berilýän sport ulgamyna da netijeli gatnaşyklary giňeltmäge uly mümkinçiligiň bardygy bellenildi. Hormatly prezidentimiz hemde Russiýanyň hökümet başdanynyň ornwasary soňky ýyllarda başlanan birnäçe giňerimli tassamalaryň netijesi bolan hyzmatdaşlygyň dowam etdirilmegine iki ýurduň uly gyzyklanma bildirilýändigini belläp, däp bolan dostluk gatnaşyklarynyň we köp taraply hyzmatdaşlygyň ýygyderli berkidiljekdigine ynam bildirdiler. Şol hyzmatdaşlyk iki taraplaryň hemde köp taraplaryň esasda ilkinji nowatda awraýly halkara guramalarynyň we sewit düzümleriniň çäklerine üstünlikli ýola goýulýar. Duşugyň dowamyny orduş düzümleriň arasynda tejribe alşmak bilen birlikde koronavirus ýokanjyna garşy görüşmek babatda hyzmatdaşlyk etmäge aýratyn üns çekildi. Duşugyň ahyryna mihman uzak möhletden geljegi nazarda tutulup, ýola goýulan özara bähwetli iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň öňe ilerledilmegi baradaky meselelere aýratyn üns berýänligi üçin döwlet başdanmyzy ýene-de bir gezek tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Russiýada ynanşmak hemde özara hormat goýmak gatnaşyklaryna açyk bolan iki döwletiň hyzmatdaşlygynyň ören, oňyn we jogapkary tapgyryny hut hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ady bilen baglaşdyrýarlar. Duşuk tamamlanan soň mihman habarçylarymyza şeýle gurrun berdi. Ýapýany Türkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti bilen duşugymyz boldy. Biz ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara toparmyzyň bilelikdäki başlyklyk etmegimizdäki duşugyň çäklerine şu ýerde bolýar. Ykdysady ulgamda hyzmatdaşlygy ösürmek baradaky meseleler ara maslahatlaşyldy. Hususan ulug düzümlerini fenagat ulgamda ösürmek, Türkmenistan bilen Russiýa Federatsiýasynyň tewitleriniň arasynda has atnaşykly gatnaşyklary ýola goýmak barada meselelere degip geçdik. Tatarstan Respublikasy, Sankt-Peterburg şäheri, Astrahan welaýaty ýaly tewitler bilen atnaşykly ara gatnaşyklar bellenildi. Elbette biz ören ýakyn ýurtlarymyzyň hemde halklarymyzyň arasyndaky dogonluk gatnaşyklarymyzyň binýadynda duran mümkinçilikler barada köp gurrun etdik. Sag bolun.
Şeýlede şogun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ermenistan Respublikasynyň Türkmenistany täze bellenen adatdandaş we dowlat tärliçisi Ruben Harazyan kabul etdi. Elçi dowlat başdanymyza inanç hatyny gowşurdy. Duşulmasında elçi döwlet başdanymyza inanç hatyny gowşurdy. Diplomat duşmaga wagt tapanlygy üçin hoşarlyk bildirip milli liderimize Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Armen Sarkisyaныň tüýsürekden aýdan salamny ýetirdi. Dostlukly ýurdun başdany tutuş türkmen halkyna iň oňat arzularyny ýollady. Elçiň nataşy ýaly Türkmenistana öz ýurduna wekilçilik etmek oň üçin uly hormatdyr. Türkmenistan bilen Ermenistany soňky ýyllarda täze mazmuny eýe bolan, öňden gelýän dostluk hemde özara bähwetli hyzmatdaşlyk gatnaşyklar baglanşdyrýar. Şunu sebitde we dünýäde paragatçylygyň, durnuklylygyň we awadançylygyň esaslaryny potolanyrmaga gönükdirilen döredüzlükli daşary siýasat alyp barýan Türkmenistan bilen netijeli hyzmatdaşlygy hasam ösdürmäge hemişe gyzyklanma bildirilýänligi tasdiklandy. Döwlet başdanymyz dostlukly ýurdun ýokary ýolbaşçylaryna mähirli salamny aýdyp, diplomati jogapkärli wezipe bellenilmegi bilen gutlady hemde iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde awraýly halkara guramalaryň uğru boýunça üstünlükli ösdürilýän däp bolan türkmen ermeri gatnaşyklarynyň hasam potolanyrmagy orunnaky işinde üstünlükleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiziň kanagatlanma bilen belleşi ýaly halkara hyzmatdaşlygyna hemişe oňuýun ýygyderli häsiýet maksusdyr. Bu bolsa umumy bähwitlere hywap gelýär. Nuşuň dowamynda milli liderimiz hemde Ermenistanyň dowlat tärli wekili giňerimli uğurlar boýunça netijeli gatnaşyklary ösdürmek we diversifikasiýalaşdyrmak üçin uly mümkinçiliklerin bardygyny, muň bolsa iki taraplaryň uzak möhletli bähwitlere laýyk gelýänligini ynykdylar. Türkmenistan hemde Ermenistan Respublikasy siýasy, söwda-ykdysady, medeni insanperwer ulgamlarda özara hereketleň oňyn tejribesine eýedir. Hemde ählimomy gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça özara düşünşmegiň ýokary derejesini görkezýär. Söwda-ykdysady, ýalňyş energetika ulgamlary, ulug we ara gatnaşyk, owa hojalyk hemde siýasatçylyk hyzmatdaşlygyň iler tutulýan ogurlarynyň hataryny görkezildi. Bilelikdäki hökümetdara toparynyň işi döwletara gatnaşyklaryny işleňleşdirmekde ähmiýetli orna eýelýär. Oň işi gazanylan lalaşyklaryň iş ýüzünde durmuşa geçirilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň diversifikasiýalaşdyrylmagyna we ösdürilmegine, oňyň işewur gatnaşyklarynyň potolandyrylmagyna ýardam bermäge gönükdirilendir. Insanperwer ulgama degilip geçilip ynanşmagy, özara düşünşmegi berkitmegi hemde iki dostlukly halklaryň hasam ýakynlaşmagynyň aýrylmaz şerti bolan medeniýet, bilim we ilim ogurlaryny netijeli gatnaşyklar giňeltmegiň wajypdygy bellendi. Söhbetleşiň dowamynda elçi Aşgabatyň bugünkü ajaýyp kesibine tüýsürekden goňýanlygyny beýan etdi. Ak mermerli Aşgabat siziň ýurduňyzyň gazanan üstünlükleriniň aýdyn subutnamasydyr diýip elçi türkmen halkyny ýakyna belenip geçilen taryhy deni, döwletimiziň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Döwlet başdanymyz hemde Ermenistanyň dowlat tärli wekili iki ýurdun we olaň dogonly halklarynyň bähwidine doly hywap gelýän netijeli döwletara gatnaşyklarynyň täze mazmun bilen baýlaşdyrylyp, mundan beýlägem ýygyderli ösdüriljekdigine özara ynam bildirdiler. Duşuň ahyrynda diplomat mähirli kabul edilenligi hemde türkmen ermeni gatnaşyklary baradaky meselelere uly üns berýänligi üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşarlyk bildirip, iki döwletiň we halkyň arasyndaky däp bolan dostluk hemde netijeli hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny mundan beýlägem işin ösdürilmegine öz tarapyndan hemme taraplaryň ýardam berjekdigine ynandyrdy. Duşukdan soň elçi habarçylarymyza şeýle urun berdi. Türkmenistanyň şuňur hormatlanýan prezidentine inanç hatyny gowşurmak men üçin uly hormat boldy. Söhbetleşigimiziň dowamynda biz iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meselelerini ara alyp maslahatlaşyp, köp ulgamlarda, şol sanda söwda-ykdysady, insanperwer we medeni ulgamlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin uly mümkinçiligiň bardygyny belledik. Men hormatly jenap prezidenti dogonlyk ýurtlarymyzyň hemde halklarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlygy hasam giňeltmek we ösdürmek üçin gujur gaýratymy gaýgyrmajakdygyma ynanyrdım. Men Türkmenistanyň halkyny ýurdun garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlaýan. Geçen şu ýyllarda Türkmenistan döwlet gurmak işinde ägirt uly üstünlikler gadandy. Geçen 30 ýylda Aşgabat tanylma derejede üýtgäpdir. Men şähere tüýsürekden gowanýan. Köp sag bolun. Şogun
Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov bilen Rusiya Federasyasının prezidenti Vladimir Putin'in arasında telefon arkalı söhbetleşik geçirildi. Söhbetleşikin başını milli liderimiz Rusiyalı kardeşini doğulunun ünü bilen kutladı ve onu berk can sağlığını hem Rusiyanın dostluklu halkının bekidine alp barayan devlet işine ulu üstünlükleri arzu etti. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov prezident Vladimir Putin'in baştonluğuna Rusiya Federasyasının özünün devletlilik okullu durmuş iqtisadi ösüş halkara gengişligine yurdun avreni putolandırmak yolu bilen önemli öňe barýanlygyny nykdy. Türkmenistanda geçen ýyllaryň dowamyna biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň hil taýdan täze many mazmuny eýe bolanlygyny hem strategik hyzmatdaşlygyň derejesine çykanlygyny ýokary baha berilýär. Rusiýanyň başdony gutluklary we mähirli sözler üçin hoşallyk bildirip, taraplaryň hoşmeýilli erkisligine öňden gelýän dostluk hem ynançmak gatnaşyklaryny esaslanýan döwletary hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýedigini kanatlanma bilen bellidi. Telefon arkaly görüňdeşligiň dowamyna söhbetdeşler Türkmen Rusiýa hyzmatdaşlygynyň iler tutulýan meselelerini aralyp maslahatlaşdylar. Şol hyzmatdaşlyk bolsa iki tarap bilen hem köp tarap bilen görnüşde giň ugurlary boýunça okkully we üstünlikli ösürilýär. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhamedov Türkmenistanyň özüniň betarap daşary syýasy uguruny we halkara başlanýşlaryny hemişe gollaýan üçin Rusiya minnetdardygyny belledi. Daşary siýaset edaralarynyň ugru boýunça gatnaşyklar netijeli we ýygydarly häsiýete eýedir. Bu bolsa özara gyzyklanma bildirilýän möhüm ählumumy we sewit meseleleri, şol sany Awganistanyň ýagdaýy bilen bagly meseleleri barada içkin pikir alşmaga ýardam edýär. Söhbetleşigiň barşyna Hazar bätleşiginiň çäklerinde özara gatnaşyklar köp taraply hyzmatdaşlygyň möhüm ugru hökmünde görkezildi. Şuň bilen bagly milli liderimiz Türkmenistanyň şu ýyl Hazarýy döwletleriniň başdanlarynyň nowatdaky sammitini geçirmäge taýýardygyny tasdiklady. Türkmen tarapy dünýädäki ýeňil bolmadyk epidemiologik ýagdaý zararly ýüze çykan çalşarymly ýagdaýy düşünmek bilen bu sammitiň %100 görnüşde geçirilmegini zerur hasaplaýar. Munyň özi häzirki wagtda gün tertibinde durýan wajyp meseleleri içkin seretmek zerurdygy bilen şertlendirilendir. Şonuň hataryna durnukluk we howpsuzlyk, ekologiýa hem daşky gurşaw gorumak, hazırda ykdysady hyzmatdaşlyk meseleleri var. Mundan başga da sammit Hazarýy döwletleriniň başdanlarynyň iki tarapyn dowuşuklaryny geçirmäge mümkinçilik döredir. Zerur bolan ýagdaýyna Türkmenistan sammiti gurmak meseleleri boýunça içkin pikir alşmak üçin Rusiýa Federasiýasynyň wekilini kabul etmäge taýýardyr. Söwda ykdysady ulgam Türkmen Rusiýa hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurdur. Şuň bilen bagly 2021-nji ýylda iki tarapyn haryt dolanşygynyň artanlygy kanatlanma bilen belenildi. Türkmen statistikasyna laýyklykda şu ýylyň 8 aýyna 2020-nji ýylyň degişli döwri bilen deňeşdirilende haryt dolanşygy 12,5 götürmärdi. 2021-nji ýylyň 8 aýyna iki tarap bilen haryt dolanşygynyň umumy möçberi 1 milliard 86 milyon Amerikan dollaryna barabar boldy. Şuň bilen birlikde özara iberilýän harytlaryň sany onuň eýdigderli giňelýändigi belenildi. Munyň özü bolsa hyzmatdaşlygyň köp ugurly häsiýete eýedigine şaýatlyk edýär. Neft-gaz ulgamyny hem gaz kimya, avtomobil senagaty, gemi gurulşy, howa ulugy we beýleki ulgamlarda özara gatnaşyklar üstünlikli ösürilýär. Iki taraplyny hökümetara toparyň işi söwda ykdysady hyzmatdaşlygy mundan beýlegen putolandyrmagyň täsirli guraly bolup durýar. Häzirki wagtda bu toparyň Rusiýa tarapyndan başlygy Rusiýa Federasiýasynyň hökümetiniň wise-premieri Aleksey Averçowyň ýol başlygyndaky wekiliýetiň Türkmenistana bolýanlygy belenildi. Bu toparyň başlyklarynyň geňişlen duşuny geçirmek hem iki ýurdun hökümetleriniň arasynda 2021-2023-nji ýyllar üçin ykdysady hyzmatdaşlyk maksatnamasyna gol çekmek hem Rusiýanyň wekiliýetiniň agdalary üçin iki tarapyn duşuklaryň birnäçesini guramak göz öňüne tutulýar. Iki ýurdun sewitleriniň arasyndaky özara gatnaşyklar Türkmen Rusiýa hyzmatdaşlygynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň Sankt-Peterburg şäheri, Astrahan welaýaty, Tatarstan Respublikasy hem Rusiýa Federasiýasynyň beýleki sewitleri bilen gatnaşyklaryň epetli işçiňleşenligi belenildi. Munyň özü bolsa tutuş döwletara hyzmatdaşlygyň putolandyrmagyna we ösdürmegine ýardam edýär. Şeýle-de insanperwer ulgamda şol sany ilim, bilim we medeniýet hem saglyk goruş ugurlary boýunça däp bolan hyzmatdaşlygyň işçiň ösdürilýändigini ýytaldy. Häzirki wagtda Türkmen talipleriniň 36 000 golaýynyň Rusiýa Federasiýasynyň ýokary okuw mekdeplerine bilim alýanlygy netijeli gatnaşyklaryň aýdyň misaly bolup durýar. Biziň ýurtlarymyz mundan beýlegem şu we hyzmatdaşlygyň beýleki
dünyadaki ulgumlaryna gatnaşyklary puğtulandyrmaga ýardam bermegi gözüňde tutýarlar. Häzirki ýagdaýlar bilen baglykda aýratynam dünýede täze koronavirus ýokunjunyň pandemiýasynyň dowam edýänini nazara almak bilen saglyk guruş ugru boýunça hyzmatdaşlygy uly ähmiýet berilýär. Melelizmde pursatdan peýdalanyp Russiýanyň başdanyna ýordamyda Russiýada öňürilen waksinalan PCR test ulgumlarynyň hemem derman ferişdeleriniň ýordamyda iýerilmegine gollug bereni üçin minnetdarlyk bildirdi. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna prezidentler Gurbanuly Berdimuhammedow hemem Vladimir Putin Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň dostluk, hoşniyetli goňşuçylyk hemem strategik hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny berk agrarlydyklaryny tasdiklap, berek we iki ýurdun halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Häzirde hormatly prezidentimiň adyna gelen hatlar bilen tanşydýas, onu şeýle diýilýär. Onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Hormatly Gurbanuly Melikulyç, gaderli dogunum. Elkelensede mähirli salamy ýolaýan. Siziň 2021-nji ýylyň 26-njy iýullaky hatyňyzy kanatlanma bilen kabul etdim. Size Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy, hemem iki tarap bilen we köp tarap bilen hyzmatdaşlygymyz baradaky mähirli sözleriňiz üçin hoşallyk bildirýän. Menem biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly we dogunluk gatnaşyklarynyň ösürilmegine siziň goşunlygyňyza ýokary baha berýän. Biz mundan beýlegem Türkmenistan bilen gatnaşyklarymyzy hemme tarap bilen geňeltmäge berk agrarlydyr. Siziň häzirki wagtda özara gatnaşyklaryň şol sany Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň çäklerine gatnaşyklaryň aýratyn möhümdigi baradaky pikiriňize goşulýaryn. Häzir Azerbaýjanyň şol geňeşde başlyklyk edýän döwrüdür. Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi Türkiýe dilli halklaryň hemem umumy kökleri, taryh we milli medeni gymmatlyklary bolan ýurtlaryň arasynda jewisligi hemem bilelikdäki netijeli işe ýardam edýän möhüm ähmiýetli gurama ýurly. Biz Türkmenistanyň bu guramanyň ýanyna synçy derejesini almak baradaky çözgüdini öwrenşatdyr. Başlyklyk edýän ýurt hökmüne Azerbaýjan siziň ýüzlenmäňizi geňeşe agza döwletlere iýerdi. Agza döwletleriň ählisiniň Türkmenistany Türkiýe dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň ýanyna synçy derejesiniň berilmegini bir agzdan gollanyny tüýsürekden kanatlanma bilen bellemek isleýän. Gaderli dogunum, biz dostlukly we dogunluk Türkmenistanyň Türkiýe dilli döwletleriň ykysady hyzmatdaşlyk geňeşiniň Istanbulda geçiriljek 8-nji sammitine synçy döwlet hökmüne gatnaşmagyny öwrenşat boluruz. Siziň bu çözgüdiňiziň Türkiýe dilli dünýäde jewisligiň we raýdaşlygyň hasam putulandyrmagyna hemem biziň hyzmatdaşlygymyzyň mundan beýlegem ösürmegine ýardam etjekdigine inanýan. Size berk jan saglyk we üstünlikleri Türkmenistanyň dogunluk halkyna bolsa, parahaçylyk hemem awadançylyk arzu edýän. Hormatlamak bilen Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bu hatda şeýle diýilýär, onuň alhydraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow. Siziň alhydratyňyz ýurtlarymyzyň arasynda üstünlikli ösürilýän dostluk hemem özara düşünşme gatnaşyklaryny saklamagy maksat edinip, Jenap Ruben Harazýany Ermenistan Respublikasynyň Türkmenistanyňky adatdan daşary we dowluk týarly elçisi wezipesine belledim. Jenap Ruben Harazýanyň ýokary şahsy häsiýetleri öz üstüne ýüklenen wezipeni siziň alhydratyňyzyň makullamagyna münasip derejede yetirjekdigine menne anamdyr diýär. Ony mähirli kabul etmeňizi hemem meniň adymdan we Ermenistan Respublikasynyň adyndan size aýtjak ähli sözlerini aýratynam siziň alhydratyňyza hemem Türkmenistanyň dostlukly halkyna iň umut arzuwlaryny ýetirenine inanmaňyzy haýyş edýän. Armen Sarkisyan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Ne bolsa hormatly prezidentimiziň Lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň binýady atly Lukman alymynyň halkara maslahatyna gatnaşyjylary iýeren gutlaw bilen tanşydýar. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, size Lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň binýady atly Lukman alymynyň halkara maslahatynyň öz işine başlamak bilen tüýsürekde gutlaýan. Bu maslahatyň Lukmançylyk diplomatiýasy boýunça halkara hyzmatdaşlygyny puğtulandyrmak, giňeltmek hemem özara tejribe alşmak babatda ähmiýetiniň ören uly boljakdygyna berk inanýan. Hormatly maslahata gatnaşyjylar, häzirki zaman Lukmançylygyny ösürmeň iler tutulýan ugurlary hökmüne bugün netijeli halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge we bolganda tejribe alşmaga ýardam bermäge gönükdirilen Lukmançylyk diplomatiýasy aýratyn möhüm ähmiýete ýa bolýar.
Bütün Dünya Sağlık Goruş Guramasy hemen Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki ýürütüleşdirilen düzümleri bilen özara gatnaşyklary izgiderli ösürmek bilen Türkmenistan lukmançylyk diplomatiýasy ulgamynda iş ýüzündäki gatnaşyklary ösürmekde adamlaryň saglygyny gorumak meselelerini çözmek üçin netijeli çäreleri işläp taýýarlamakda hoply kesillen öňüne almak we olary garşy görüşmek babatda ilmi maglumatlary alşmakda bay tejribe toplady. Bütün dünýäni gurşap alan pandemiýa bu ählimumy hopy garşy görüşmekde dünýä beleleşiginiň tagallalaryny birleşdirmegini talap edýär. Lukmançylyk diplomatiýasyna aýratyn ähmiýet bermek zerurlygyny ýüze çykarýar. Türkmenistan dünýäde ilkinji ýurtlaryň hataryna COVID-19 öz çägine aralaşmagynyň öňüne almak boýunça toplumlaryň çäreler gördü. Ýurdumyz täze ählimumy öwekimiň hopyny ören oňat düşünmek bilen koronavirus ýokunjyna garşy görüşmek babatda özara alalaşylan çözgükleri taýýarlamakda halkara tagallalaryny birleşdirmäge gönükdirilen birnäçe halkara başlanýşlar bilen çykyş etdi. Hemem sebetde bugurda birnäçe anyk çärelerin görülmegine ýardam etdi. Garaşsyz betarap Türkmenistan ýurtlaryň ýakyndan özara hyzmatdaşlyk etmegi, häzirki döwrüň howplaryny şol sana COVID-19 bilen bagly howpa garşy görüşmekde ähli döwletleriň tagallalarynyň birleşdirilmegi ugruny ýygydarly çykyş edýär. Ýokunç keselleriň ýaýramagyna garşy görüşde Sewitiň ýurtlary we goňşy döwletler bilen bilelikde iş alyp barmakda Türkmenistan bay tejribe toplady. Hususan Özbegistan we Azerbaýjan bilen bilelikde umumy serketlerde sanitariýa karantin çärelerini öpçün etmek boýunça özara arkalaşykly işler amal aşyrylýar. Täze virus ýokunjyna garşy görüşmekde Sewitde tagallalary birleşdirmek çäklerini goňşy ýurtlar beri-birine özara insanperwer gollawyny berýärler. Gaderli mehmanlar, bütün dünya Sağlyk Goruş Guramasynyň koronavirusyň gelip çykyşyny öwrenmek boýunça ýürütme maksatnamasyny taýýarlamak, dünýäniň köp ýurtlarynyň alimlarynyň bu gurdaky tagallalaryny birleşdirip, bu ýokunjyň täze görüşleriniň ýüze çykmagynyň sebäplerini aýdyňlaşdyrmaga mümkinçilik berer. Bütün dünya Sağlyk Goruş Guramasynyň ýol başlygyna bu keseliň gelip çykyşyny takyk anyklamak maksady bilen döwletleriň tagallalaryny birleşdirmek ören zerurdur. Şoň urada bütün dünya Sağlyk Goruş Guramasynyň Ýewropa Sewiti boýunça bürosynyň öýkün sowuklama keseline garşy görüşmek boýunça sewitlerin usuly döredilse, maksada laýyk bolar diýip pikir edýäris. Hormatly maslahatda gatnaşyjylar, pandemiýa garşy görüşmegiň netijeli usullaryny işläp taýýarlamak üçin hünärmenliň ýakyndan utgaşykly işlemegi we bütün dünýäniň ilmi lukmançylyk jemgyýetçiliginiň tagallalarynyň birleşdirilmegi ören möhümdir. Häzirki wagtda howply ýokunç keselleriň meseleleri boýunça toplumlaryň ulgamlaryň we maksady gönükdirilen köp taraply gatnaşyklary ilmi diplomatiýa üçin giň mümkinçilikleri döretmek zerur bolup durýar. Türkmenistan halkara gün tertibiniň ören möhüm ugurlary boýunça tagallalaryň birleşdirilmegine aýratyn üns berýär. Bu gurda ähli zerur işleri durmuşa geçirýär. Gaderli mehmanlar, hormatly maslahatda gatnaşyjylar, sizi lukmançylyk diplomatiýasy sagdyn dünýäniň bünyady atly lukman alimlaryň halkara maslahatynyň öz işine başlamagy bilen ýene de bir gezek tüýsürekden utlaýan, size berkjan saglyk, uzak ömür, awadan we bagtyýar durmuş alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Şogun Türkmen paýtagyna ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Rus toporunyň başlyklarynyň duşugy geçirildi. Duşugy döwlet düzümleriniň birnäçesiniň şolsan esasy ministrlikleriniň podukly dolanyş edaralarynyň hem iki ýurdun eşgur toporlarynyň ýolbaşlary we wekiller gatnaşdylar. Toporun Türkmen bölüğüne Ministrlar Kabinetinin başlığının orunmasarı Serdar Berdimuhammedow başlıklık etdi. Rusiya Federasiýasynyň hökümetiniň başlygynyň orunmasarı Averçuk dowlatlykly ýurdun uly wekiliýetine ýolaşylyk etdi. İki taraplaryň gatnaşyklaryň häzirki ýagdaý we oň kuwatyny artdyrmaň ýollary, ozal gazanlan alalaşyklar durmuşa geçirmek boýunça ýerine ýetirilen işleň netijeleri duşuň esasy meseleleri boldy. Ýurdumyzyň strategik hyzmatdaşlarynyň biri bolan Rusiýa bilen gatnaşyklary hem taraplaryň pugtlandyrmak, döwlet başdanmyzyň ýolaşylygyna amala aşyrylýan daşar syýasatyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Bugün ýurtlaryň iki tem hoşnetli goňşulyň köp hasarlyk diýiplerini ıgrarlyklaryny görkezip, hyzmatdaşlygy milli bähwitler hemde durmuş ykdysaty aýdan öteşiň ileri tutulýan ugurlaryny nazara almak arkaly guraýarlar.
Toporun başlıkları gün tertibine giyirdilen meseleleri garama geçip, soňky ýyllarda Hiltaýdan täze many mazmun bilen baýlaşdyrylan döwletara gatnaşyklarynyň barha üsýanlygyny kanagatlanma bilen bellediler. Muň özi köp babatda Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň liderleriniň arasyna ýola goýulan birek-bire ynanşmak ýagdaýyna gatnaşyklar hemde ýokary derejedäki duşuklaryň ýygydarly we netijeli käýfiýeti bilen şertlendirilýär. Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygynyň ornmasary hormatly prezidentimiz bilen geçirilen duşuň üren netijeli bolandygyny belledi. Vice-premier Serdar Berdimuhammedow we Russiýanyň wekiliýetiniň ýollaşydy Averçuk iler tutulýan ugrulyň bir näçedine şol sany sowda ykdysady we insanperwer ulgamlarda köp ýyllyk hyzmatdaşlygy ösdürmek wajypdygyny aýdyp, netijeli gatnaşyklary puhtalandyrmakda hökümetara toporuny möhüm orun degişlidigine ünsü çekdiler. Ýalňyç energetika toplamy, ulug kommunikasiýa ulgamy, gaz hime senaty, geologiýa, guruluş, maliýe bank ulgamlary we bir näçe beýleki puwdoklar iki taraplaryň gatnaşyklaryň geljegi ulug gurularynyň hataryna görkezildi. Taraplaryň senat kuwatyny nazara almak bilen şol sany daşary ýurtlary iwerleýän harytlaryň sanawyny giňeltmek hasabyna hyzmatdaşlyk üçin giň mümkinçilikler açylýar. Duşuň marşynda Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň tewitleriniň ýer senat we meden merkezleriniň arasyna gatnaşyklaryň üren wajypdygyny ýytaldy. Bu wagtda ýam uly tejribe toplandy. Duşuga gatnaşylar häzir iki ýurdun hojalyk ulgamlarynyň arasyna gatnaşyklaryň geljegi ulug gurularyny höwetlendirme uly ähmiýet berilýändigini bellep, bu orada bar bolan mümkinçilikleri aralyp matlagatlaşdylar. Duşukda insanperwer hyzmatdaşlygy ilkinji nowatda bilim we ilim ulgamlaryny gatnaşyklary puhtalandyrmak bilen baglanyşykly meseleler hem aralyp matlagatlaşyldy. Taraplar saglyk oruç ulgamyna şol sany pandemiýa bilen baglykda dünýäde emele gelen häzirki ýagdaýy nazara almak bilen ýokunç keselleriniň öňüni almakda özara gatnaşyklaryň oňyn tejribetini bellediler. Şoň bilen baglykda bu orada görülen özara çäreleň netijeligini ýytaldy. Taraplar meden gatnaşyklary giňeltmek, şol sany Türkmenistanda hemde Russiýada gurulýan halkara festivallary we beýlik dörejilik forumlaryna gatnaşmak arkaly puhtalandyrmak wajypdygyny bellep, iki ýurdun döwlet ötüşiniň iler tutulýan ugurlary hökümde sport we siýasatçylyk ulgamlaryna netijeli gatnaşyklary berkitmek mümkindigini biragdan nyktadylar. Duşuk iki dowatlykly halkyň bähwitlerine ähli ugurlar boýunça giň gerimli hyzmatdaşlyk mundan meýlekde ösürmäge täze kuwatly itergi berer. Mejlisiň jemleri boýunça Türkmenistanyň hökümetiniň we Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň arasyna ykdysady hyzmatdaşlygyň 2020-2023 ýyllar üçin maksatnamasyny gol çekildi. Ol döwletara gatnaşyklarynyň şertnamalaryň hukuk biniýadynyň üstünü ýetirip, uzak möhletli geljegi nazara almak bilen hyzmatdaşlygy diversifikasiýa ýoly bilen ösürmek üçin amatly şertler döretmäge ýardam eder. Aşgabatda bolmagynyň çäklerinde Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygynyň ornmasary Averçuk Daşary işler ministrligine kabul edildi. Duşukda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň giň toplumyna garaldy. Türkmenistanyň ministrlikleriniň we puwdoklaryň dolanýar şeýdaralarynyň bir näçedine döwlet düdümleriniň hem Russiýanyň hususy kompaniýalarynyň wekilleri bilen geçirilen iki taraplaryň duşuklaryň barşynda taraplaryň netijeli işe gatnaşyklary hasy ösürmäge çalşýanlyklary tasdiklanyldy. Ýurdumyzyň mukaddes garaşsylygynyň şanyny 30 ýyllyk münasibetli hormatly prezidentimiziň garaşsylyk bagtymyz adly täze kitabynyň çapdan çykmagy şatlygymyzy goşulandyrdy. Şoň bilen baglanşykly Daşary vilayet häkimligine bu gymmatly eseriň tanıştyryş dawraty geçirildi. Diýärmizde giňden belenilýän toy bayramlary, zähmet üstünlikleri, ajaýyp sowgatlary bilen garşylamak asylly däpdir. Täze taryhy eýamda bu däp üstünlikli dowam etdirilýär. Daşary vilayet häkimligine geçirilen bu ajaýyp kitabyň tanıştyryş dawratyna täsirli çykyşlaryň bir näçesi dinlenildi. Täze taryhy döwrümizde gahrman arkadagymyzyň bu ajaýyp eseri döretmegi halkymyzyň asyly däpleriniň dowamytlygyny alamatlandyryp, ýaş nesilleň watan söýjülük ruhyna terbiýelenmegine ören ähmiýetlidir. Dawrada çykyş edenler şular dogrusynda söz açmak bilen täze kitapda garaşsylyk ýyllaryna ýurdumyzyň güllä ösüşini gazanýan belent netijelerini beýan edilendigini, onu edýid watanymyza bolan söýgüýüniň diýärimiziň ajaýyp geljegine ulan berk önemiň bardygyny bellediler. Hormatly prezidentimiziň garaşsylyk bagtymyz adly kitabynyň şanyny garaşsylygymyzyň 30 ýyllyk bayramyna halkymyz üçin ajaýyp sowgat bolandygyny ýytaldy. Bayramçylyk seneleri münasibetli okujulary Jowhar paýhasyndan dören kitaplaryny peşkeş bermek hormatly prezidentimiz üçin asly däwe urly. Çykyş edenler garaşsylyk bagtymyz adly gymmatly eseri peşkeş beren üçin gahrman arkadagymyza alkyşly sözlerini beýan etdiler. Täze kitap 13 babdan ibaret bolup, oň her babyny döwletimiziň baş ýörelgesine laýyk, ýagny adamyň halkyň bähidine gönükdirilen özgörtmeliň, gazalnyň ösüşliň wasfy beýan edilýär. Her bölüm özüniň çoň many mazmunlygy, çeperçilik täsiri bilen tapawutlanýar. Bu bolsa gahrman arkadagymyzyň täze kitabyny hasan baýlaşdyryp, eseriň gymmatyny
ähmetini artdyrýar. Gahrman arkadamyzyň jowhur paýhasyndan dünýä inen şunuň ýaly ajaýyp eserler halkymyzyň iň söýüp okuyan hemem miras hökmüni aýagly saklayan gymmatlygyny urlýa dilip tanıştyryş dawaralaryny talyp belenildi. Täze neşer many mazmuny boýunça da çeperçiligi babatda da ähmeti dogrusyny da ören gymmatlydyr. Şonuň üçin hem tanıştyryş dawaralaryna gatnaşýan adamlar mellelejirmede hoşallyklaryny beýan edýärler. Täze kitabyny çap ediş usulynyň aýratyn tapawutlanýanyny bellemek möhümdir. Munyň özi ýurdumyzda çapxana işiniň kemil derejä çykarylanyny aňladýar. Bular barada aýtmak bilen dawaralary gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň täze kitabynyň ýokary ähmetini nykdylar we şeýle kitaplarynyň howrunyň köp bolmagyny arzu etdiler. Bu ýerde sunut ustatlarynyň aýdym sada çykyşlaryna giň urun berildi. Ýanglanan aýdym sadalarda gahrman arkadagymyzyň, ediz watanymyzyň, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň wasfy belentden yeterli, ýokary ruhlentligi beslenen häzirki günlerde mähriban arkadagymyzyň halkymyza peşkeş beren täze kitaby dawaralaryň ähmetini hasam artdyrdy. Hormatly prezidentimiziň garaşdyrlyk bagtymyzatly täze kitabynyň tanışdyrylyş dawaralary ýurtymyzyň ýokary okuw mekdeplerine, idara kärhanalaryna ýokary ruhlenlikde geçirilýär. Arkada prezidentimiziň Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmagyň watan ýen çuňur mazmunly şygar asyna geçýän şu şanly ýylla çapdan çykan kitaby, asyrlyň dowamyna intime beýik döwletler döredin türkmen halkynyň iň täze taryhyna öz boluşly tiýahatdyr. Milli liderimiziň eserine bellenilşi ýaly ata babalarymyzyň hemişe arzu eden 2-nji ýylyň ahyryna döredilen garaşsyz türkmen döwleti dünýä syýasy kartasyna münasip orny elep tutuş adamzady öz şoglasyny taçyp düýbünden täze bagtyar döwrüň başlananyny alamatlandyrdy. Hormatly prezidentimiz kitabynyň sahypalaryna garaşdyrlyk hemde onuň gözbaşlary barada pikir ýöredip hemme beýik ýeňişleň, üstünlikleň we häzirki Türkmenistanyň barha artýan halkara awrenyň ödenini, hut döwlet garaşdyrlygynyň gadanylmagyny durýanyny noktaýa. Garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň döwlet guruluşy hemde dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan dolu gollanylýan durmuş ýerelgüleri, halkyň arzu islegini we pikirlerini hemişe nazarda tutan parasatly ata babalarymyzyň köp asyrlyk tejribesine dayanýar. Tanıştırış dawaralaryna gatnaşyjylar döwletiň hukuk itaatlaryny ýygyderli pogtalandyrmagy hemde jemgyýetimizde demokratiýalaşdyrmagy gönükdirilen ihlasly işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Bu bolsa häzirki we geljekki nesiller üçin pek niýetliligiň şamçyragy bolan gadymy milli däplerimiziň dowamdygyny aýdyň şaýatlyk edýär. Çykyş edenler garaşdyrlyk derejesiniň Türkmenistanyň ýer ýüzüniň has durnukly ösýän döwletleriniň hatarına girenigini, gadaklanma bildirýän ýurtlar hemde awreýli guramalary bilen köp ugurly hyzmatdaşlygy ýola goýmak üçin ygtybarly binýat döredenini, şol döwletler we guramalar bilen gatnaşyklaryň iki taraplyň we köp taraplyň görnüşde üstünlikli ýola goýulýanyny bellädiler. Halkara jemgyýetçiligi tarapyndan bildirilýän belent anam we hormat mähriban arkadagymyzyň oňyň başlangyçlarynyň giňden gollanylmagyny üpçün etdi. Şol başlangyçlar döwrüň wajyp meselelerini çözmäge, parahatçylygy, ählimum howpsuzlygy we durnukly pogtalandyrmagy, energetika howpsuzlygynyň täze guruluşyny kemale getirmäge, ulagul gomyna ekologiýa we daşgurşy goramak babatda hyzmatdaşlygy ösdürmäge gönükdirilendir. Garaşsyz Türkmenistanyň kemale gelişiniň möhüm tapgyrlaryny beýan edýän kitapda bellenilşi ýaly dünýä ykdysadyýaty üçin çylşyrmly döwre garamazdan durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek üçin hemme çäreler görülýär. Çykyş edenler milli liderimiziň ýurdumyzyň garaşsyzlyk senet münasibetli öz halkyna ajaýyp sowa döwrülen mazmuny boýunça hakykatdan hem gymmatly kitabynyň berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ägirtuli gadananlarynyň garaşsyz watanymyzyň okkunly ösüşiniň aýdyň beýanlygyny, ediz ýarymyzyň durmuş ykdysadydan ösüşiniň bolsa döwlet başlarymyzyň ady bilen aýrylmaz baglanşyklydygyny noktadylar. Tanıştırış dawratyna gatnaşyjylar milli liderimiziň watanymyza hemde mähriban halkymyza bolan egsilmez söýgüsi üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Halkymyzyň bagtyarlygyny we abadançylygyny üpçün etmek täze taryhy ýa-da alınıp barylýan döwlet siýasatynyň baş maksadydyr. Hormatly prezidentimiz garaşdyrlyk bagtymyzatly täze kitabyna muqaddes garaşdyrlygymyzyň biziň ähli ösüşlerimiziň, şöhratly üstünliklerimiziň binýadydygyny belleýär. Bu ediz watanymyzyň garaşdyrlygynyň we beýtaraplarynyň esas goýjy kadrlarynyň döwrewap kämilleşdirilýänligini, halkymyzyň hüzürini görýän bolelin durmuşynyň misalyny da aýdyň şöhlenýär. Bugun halkymyz döwlet başlarymyzyň döredip beren amatly şertlerinden, giň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, ihlasly zähmet çekip, medeni durmuş maksatly ajaýyp binalary, ählamatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlaryny, halkara derejedäki ýollary, köprüleri, iri önümçilik toplumlaryny gorýar. Deňsiz taýsiz gözellikler döredýär. Bu bize muqaddes garaşdyrlygymyzyň eçilen baky wagtynyň şoğlu
dosturu. Bu hormatly prezidentimizin bizi getiren bagtyar durmuşynyň sapasy. Bu berkar döwletiň bagtyarlyk döwri, döwletli döwrany. Hut şonuň üçin gahrman arkadamyň daşyna berk jewetleşip, berkarar döwletde ýaşaýannygymyz, işleýännigimiz, döredýännigimiz üçin biz üren bagtlylar syp tanıştyrış dawralaryna gatnaşyjylary bellediler. Ýurdumyzda giňerim bilen ýaýwanlandyrylan tanıştyrış dawrasyna gatnaşan illeşlerimiz şeýle bagty iyi denlik üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 7-nji oktýarda saat 20-den 8-nji oktýarda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň Homan Mutulunyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetine ötkäp duran bulutly hawa demir güni ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 7-10 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Ahil vilayetine ötkäp duran bulutly hawa güni ortagyna tardan telesekund 7-12 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 5-10 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Mara vilayetine azken bulutly hawa bolup demir güni tardan telesekund 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 5-10 gradus, gündüzüne 14-19 gradus maýly bolar. Leba vilayetine azken bulutly hawa bolup demir güni tardan telesekund 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 5-10 gradus, gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Daşy vilayetine ötkäp duran bulutly hawa bolup demir güni ordan telesekund 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 2-7 gradus, gündüzüne 10-15 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup güni ortagyna tardan telesekund 7-9 metr etýän şemal öser. Hawa gecesine 8-10 gradus, gündüzüne 15-17 gradus maýly bolar. Ýurdumyzyň çok säger aýynyň 8-ine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Edebi vatandaşlar göýüt pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ötköýäniňi nazar alyp, pasylaryň aýry tynyklarına laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 6 oturum artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ilişler, bulary berja etseňiz, ýylaň eslenip pasylaryna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri beslenýär. Ähli ösüşleň özüne ne bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.